Niyetin içimi yakmagan bolsa, yalňyş düşen bolla jaň etkäteler. Gürle 10 sekundçuk sesiň eşdeýin. Açar ýaly posun gulak perdeleň. Gijem bolsa aýla saňa oýmada, näme boljagy belli däl erteleň. Menden gyskanma hiç barajak udagyň, kim sen diýen bolla jaň etkäteler. Biz goşa yürekdik özümüz böllük, bizden başka bitiň bolly ýartylar. Yüregimin ýarsyny kim dolsa dolsun, belgiňi pozanmak, jaň etkäteler. Enaýja yüzüňe görüp bilenmek, aýryllyk ýanyňa baryp bilenmek, senden geçjek özüm arap bilenmek, şoň üçin duýdansyz jaň etkäteler. Ýalňyş düşen bolla jaň etkäteler.